Türkmenistan döwletinde özüni tanadan inimiz. Janyň sag bolsun Nazar jan, seň hormatyň belent. Inimiz uzak ýaşasyn. Senden ýekeje goşgy haýyş etjek. Hany el çarpalyň-a ýigitler, siz ur gollaň-a meni, bol. Nazar jan baş üstüne. Halypa sag bol, minnetdar. Agaram bol diýersiň. Mähriban hossarlar sungat äleminde öz kärimde durmuş ýolunda bize bir goldaw beren ilki bilen mähriban suw hossarlarym, öz mähriban agalarym, dogan garyndaşlarym, mähriban kakamyň mähriban işdeş ýoldaşlary bar, mähriban dostlary bar, öz işdeşlerim bar, mähriban dostlarym bar. Şol sanda Beýik bir sungat ussatlary bar biziň şu günki günde bir bereket saçagyny bezäp otyrsyňyz. Hemmäňize ilki bilen bir tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirýäs. Janyňyz sag bolsun Allajan. Görjegiňiz gowy bolsun. Şeýdip bir ogul perzent söýüp, oňa guwanyp, begenip, şatlanyp şeýdip toý tutmak Allajan hemmämize miýesser etsin. Jan saglyk bolsun Allajan. Görjegimiz elmydama gowulyk bolsun. Halypa minnetdar. Sungat äleminde bir nobatynda Kän zatlary öwredip, kän zatlary okamany öwreden, tutmany öwreden, iň bolmanda geplemäni öwreden mähriban halypam. Begenç Rahym üçin mähribanlar bir el çarpmagyňyzy sizden haýyş edýäris mähribanlar. Meşhur Arkadag estrada toparynyň şeher ýolbaşçysy halypa bagşymyz Begenç Rahymowa minnetdarlyk bildirýäris. Ine şu günem ýaşlygyma garamazdan Sungat ýoluna bir sähel wagt boldy, şoňa garamazdan bir hormat edip toýumy bezäp otyr halypa minnetdar janyň sag bolsun. Şahyr belläp geçýär. Goýun zadyň goýun ýerinde dursun. Dünýede her ynsan ekenini orsun. Ýylgyryp oýanan garryja eneler Gören ajap düýşüni diňe gowluga ýorsun. Jerenleň ýolunda gapan ýatmasyn, Körpe jöleň aýaşygyna tiken batmasyn. Öýüň görki ak bäbekli sallançak, Gelsin, gitsin, ikibaka gatnasyn. Her kimiň bir öz dünýäsi bar bolsa, ýazda ýagyş bolsa, gyşda gar bolsa, bozulmasyn, bozulmasyn baglanyşylan nikalar, her kim nikasyna wepadar bolsa. Agyllaman dogup ýaşsyn dolan aý, her pasyl dünýäme eçilsin serpaý, ýene bir arzuwym, uly arzuwym, olam şu arzuwlamyz. Bolsun da berjaý. Gutly bolsun Allajan. Hemmämiz Hudaý ýetirsin. Nazarjan ömrüň uzak bolsun. Hemmämiz ýüzümize sylalyň. Ömrüň uzak bolsun Nazarjan. Toýlaň toýlaşsyn.